Salam ähli doganlar, edidilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim adly kanalynyň döwletli maslahat gepleşiginiň nowatdaky sanyny başlaýar. Edidilleşler bilinçýaly Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň baş tutany Haramda öz ogly Serdary 11 fevralda vice-premier wezipetine belledi. Ýagny özüniň ornwasar edip belledi. Muň üçin ýöri tawr ornwasar wezipetini döretdiler we şol wezipede Serdar Berdimuhammedowy bellediler. Serdar Berdimuhammedow Haramdaň ogly Serdar şol wagtyň özünde de ýokary gözegçilik edarasynyň ýol başçylygyna bellendi. Ýagny 3-nji diktatorlyga kandidat dalaşgär bolan üçinem Türkmenistandaky ýokary howpsuzlyk geňeşiniň bir agzat hökümine howpsuzlyk geňeşine de kabul edildi. Ýagny Türkmenistany dolandyrýan iň ýokarky wezipedäki adamlaryň biri boldy Serdar, prezidentiň hem ýanyndaky adam boldy. Bu näme diýmek? Halkara synçylaryň garaýşyna görä, halkara hünärmenleriň garaýşyna görä, bu 3-nji diktatorlyga geçişin bir tapgıry. Onda näme? Daşary urtlarda ilgün bäkwitli edilýän işlere garşy hüjüm etmekden başga hiç sada yaramayan töhmetden, görüpçülükden, içi garaçylykdan, haramlykdan, kezzaplıktan, yalançylykdan başga hiç sada yaramayan, derde yaramayan, adam sanyna bolmayan, bilip ya da bilmän diktatorlyga hyzmat edip gelenler, diktatorlygyň oýnatgylary hemmäňize 3-nji diktatorňyz Serdar gutly bolsun. Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasy höküminde biz şu soňky döwürlerde daşary urtlarda erkinlige, demokratiýa, Türkmenistanda adam hukuklarynyň dikeldilmegine gatnaşak bolýan, şoňa ymtylýan watandaşlar, aktivistler bilen bilelikde soňky bir ýylyň dowamynda möhüm sepitleri başdan geçirdik. Bilinçýaly göreş meýdanyna dürli adamlar çykdy, dürli toparlar çykdy, her hili bolup gördüler. Diktatorlyk rejimi, ýagny Haramda özüniň ogly Serdary 3-nji diktator edip häkimetiniň başyna getirmek üçin daşary urtdaky özüne oppozisiýa diýen toparlary, aktivistleri hedil edip oýnady. Olaryň hak üçin, hakikatyň tarapyndan, halalyň işleň tarapyndan çykyş edýänlere hedil edip pitçiň atdylar, tökmet atdylar, hüjüm etdiler. Inhada şoň netijesi Serdar 3-nji diktatorlyga iň soňky ädimeçenli golaýlaşdy. Biz Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasy höküminde, Oğuzhan Nesli Birleşdirme guramasy höküminde şeýlede 1994-nji ýylyň 21-nji martynda işe başlan herekete göreşe goşulan Dünya Türkmenläriniň hereketi höküminde biz dürli aktivistler toparynyň arasyndan aýrylyp gelen adamlaryň, dürli aktivistleň şeýlede dürli ýurtlardaky türkmenleň bilelikde döreden hak bileleşigi, ýagny hak, adalat we kanunluk adly bileleşigine bizem ornallyk, şoňa bizem goşulduk. Hak bileleşigine kimler bar? Hak bileleşigine halaly haramdan seljerýänler bar. Hakikaty töhmetden, manipulasiýadan seljerýänler bar. Ähli kynçylyklara garamazdan, ähli hüjümlere, töhmetlere, haramçylyklara, putsa-pujurluklara garamazdan öz bähwidi üçin näl, il günüň bähwidi üçin gije gündüz janyny ayaman zähmet çekkenler bar. Türkmenleri, daşary urtdaky Türkmenistanyň watandaşlaryny ilkinji bolup ayaga aldyran, şolary tolgunşyga, şolary protestlara taýýarlan öňbaşçy aktivistler bar.
hakiki aktivistler var. Aktivist smoklar, oppozisiya smoklar yok, Hudaýa şükür. Şoň üçin soňky 1 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň daşary ýurtdaky watandaşlarynyň arasynda Allahjanyň özü arasalaýyş işlerini durmuşa geçirdi. Kimin kimdigi dogry belli boldy, kimin kime hyzmat edýänem belli boldy. Ini 3-nji diktatorlyk üçin haramda on yallakalary we onu gollayan keseki basabalcı güýçler näme etdiler? Bular daşary ýurtlardaky hakiki aktivistleriň arasyna bolgusuz adamlar sokdular. Agdalalyk döretjek boldular, her hiledik gördüler. Hamala oppozisiýaly dürli toparjyklar döreden boldular, ya partiýajyklar döreden boldular. Bulary ýurdun içinden, ýurdun daşyndan her hiledip finans taýdan gollak gördüler. Her hiletdiler. Ýöne hiç tat başarmadylar. Pişiň ýennamlygy samanhana çenli diýilýär. Bulaňam ýennamlygy samanhana çenli boldy. Ya yalançyň mumy agşama çenli ýanya diýilýär. Bulaň mumum wagtlaýynça ýanny we sönni. Inni kimin kimdigi dogry belli boldy. Inha şu dogup çykyp ýalpylap, ýalrap duran günýaly hakikat yüze çıktı. 3-nji diktatorluğa, 3-nji diktator Serdaryň häkimiýete gelmek üçin mundan meýlegem daşary ýurtlarda Türkmenistanyň hakiki oppozisiýasynyň, aktivistler hereketiniň döremezligi üçin oýnatgy aktivist smoklar, oppozisiýa smoklar we şoňa meňdeş ýal ýaglary ýa-da diňe görüpçülükden, içgaraçylykdan öz edip bilmeýän işini başga watandaşlary, illeşleri edýän üçin görüpçülükden şolara hüjüm edýänler inni 3-nji diktator Serdary häkimiýetiň başyna geçirmek üçin daşary ýurtda oýnalmaly oýny durmuşa geçirerler. Muny hemmämiz bilelikde tomoşa ders. Ýöne halal bilen haram, hakikat bilen tökmet tapawutlydyr. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň, mehriban doganlar, edilýär. Yeňilmeýän ýeketek güýç bardyr, gudrat bardyr. Olam beýik Allah Taala. Kim halalyň tarapynda bolsa, hakikatyň tarapynda bolsa, şoň tarapynda, arkasynda, ýanynda da yeňilmeýän gudrat Allah Taalaň güýji bardyr. Şoň üçin eger siz özüňizi oýnatmasaňyz, özüňizi allatmasaňyz, diktatura ýa-da öz betpäliňizde, öz haram niýetiňizde, içgaraçylygyňyzda özüňizi gurban pida etmeseňiz, ana şonda Allah Taalaň gudraty bilen sazlaşykly hereket edip, Allah Taaladan güýç alyp öz maksadyňyza ýetip bilersiňiz. İl güne peýdaly bolup bilersiňiz. Ýöne şunu etmeseňiz, siz näme etseňiz hem il güne peýdaly bolup bilmersiňiz, sebäbi özüňize de peýdaly bolup bilmersiňiz. Özüne peýdaly bolmaýan adamyň ile hiç wagt peýdasy bolýanlar. Inha şuňky döwletli maslahatda gelinen netije şu. Özüne peýdasy bolmaýanyň ile adamzady peýdasy ýokdur. Mehriman doganlar edilýär. 3-nji diktatoryňyz Serdar hemmäňe gutly bolsun. Ýalýaglar, diktatorlygyň tarapdarlary, hyzmatkarlary, oýnatgylar, görüpler, tökmetçiler size gutly bolsun. Hani ýyrtar ýalyýaryňyzy ýyrtyň. Her gili göjera bolup geriň. Edýän absurtluklarynız bilen başararmy kaňyz? Siziň garşyňyzda hakyň, adalatyň, kanunylygyň uğruna göreşýän hak bileleşigi var. Hak bileleşiginiň gerçek watandaşlar oğulları, gıyılları var. Her biri bir diviziyaly, täsirli. Netip bolsa, şolaň hemmesiniň edip gören işleriniň netijesini bilelikde görürüz. Hawa 3-nji diktatorlyga dalaşgar Serdar Berdimuhammedow. Eger hakikatdanam türkmen bolýan bolsaň, öz halkyny söýýän bolsaň, Türkmenistanyň medeniýetli özün döwletleriň hatarına goşulmagyny
adamlaň erkin erkana, adam hukuklary basgylanmaýan, gan dökülmeýän, göz ýaş dökülmeýän bir ýurt bolup, eşretli durmuşda ýaşamagyny isleýän bolsaň, onu diktatorlyk rejiminden el çekersin. Ýöne türkmende bir söz bar, ata ketsi oğlu halal ýaly. Diktator doğuya, diktator döreýär. Diktatorlygyň höküm sürýän ýurtlaryna da ýal ýaglary, töhmetçiler, wünezanalar, haramkorlar, haramzadalar, parazitler, mutkorlar, peýdakeşler, öz päline ýeňilýän, öz päline hyzmat edýänler köpelýär. We şolar sahnada çykyp oýnap wejera bolýar. Olaň sahnada bolmagy, sahna çykyp wejeraçylyk etmegi, olaň köpdigini, olaň güýçlüdigini, olaň öz bet päline maksadyny ýetjekdigini aňladanok mehribanda bolýar. Kimin esasy ýeňilmeýän ýeketäk güýç bolan beýik Allah Taala bilen sazlaşygy ba bolsa, kim halalyň hakykatyň tarapyndan bolsa, şo ýeňýär. Öňünde soňundy. Şonum ýadyňyzda çykarmaň. Hemişe halalyň, hakykatyň, iýilgüniň tarapyndan bolun. Hemişe iýilgün mähbetli edilýän işlere gollap berin, goşulun we iýilgün üçin gije gündüz arman irmen göreşýän öz iýleşlerinizi, watandaşlaryňyzy gollan. Nirde bir töhmetçilik, boş gıйват, haramçylyk, bidereklik ba bolsa, şo taýyk üýşüp, şo taýda heşelle kakyşyp, şo taýda çapak çalyp, şo taýda negativi öz üstüňizden aktyrmaň. Negativi daş döwürüge ýaýratmaň. Bu edilýän haramlyklaryň porsu ýysyny daş döwürüge ýaýratmaň. Sizden esasy haýyş. Awraňyzy haram adamlaň haramçylyklaryna goşulyp gazana ýanaşsan garasy ýokor diýär. Şo haram adamlara, haramçylyklara ýanaşyp öz awraňyzy zaýalamaň. Bumerang diýilýär. Ýagşylyk etdiňem, ýamanlyk etdiňem şu dünýede hemme zat öňünden soňundan özüňe gaýtyp gelýändir. Şoň üçin siz ejir çekmeseňizden, şu edýän bidereklikleňizden, halka çekdirýän ziýanyňyzdan, halka berýän ziýanyňyzdan, göreşijilere berýän ziýanyňyzdan siziň nesliňiz ziýan görür. Men çağam çuwam ýok. Men neslimem ziýan görmez. Hiç adam bolmaz diýip bilersiň. Ýöne. Hak Taala ýene bir zat edip gaýtargysyny ýetirer. Ýetirmeli ýerine. Mehribanda bolun. Halalyň, hakykatyň ilgün bähbetli edilýän işleň tarapyndan bolun, gollan, gatnaşyň. Hudaýa şükür tanayan, tanamayan bir topar adam gelip ýekece bähbetde maksatda halka peýdaly bolmak. Halky zulümden halat etmek üçin birleşdi. Hak bileleşiginiň içindäki adamlar biri-birini tanan ogam. Köpüsi. Biri-biriniň hakyky maglumatlaryny bilen ogam. Bilmäge gerek ýok. Esasat näme? Umumy maksatda birleşmek. Şoň üçin umumy maksatda birleşip işleşip gören biziň bileleşigimiz bar. Hak bileleşigi. Hak, adalet, kanunluluk. Şul üç esasda öz işlerini alyp barýan türkmeniň hakyky söýür oglan gyýlary. Hemmäňe de taňry ýalkany şeýdip bileleşip ullokan bir bileleşigi döretdiňiz. Harammy halallan seljerdiňiz. Töhmeti hakykatdan aýyrdyňyz, aýyl-saýyl etdiňiz. Haramyň halallan aýyl-saýyl edilmek üçin hakykatyň töhmetden, şyltakdan, manipulýasiýadan aýyl-saýyl edilmek üçin edýän işleriňiz sebäpli size ullokan taňry ýalkasyny aýdýan minnetdarlyk bildirýän Dünýä Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň adynda. Ýene kefirde uşuklarmada çenni hoşsa bolun, mehribanda bolunlar. 3-nji diktator Serdar sen garşyňda hak bileleşigi bar. Allah Taalaň gudraty bilen sazlaşykly işleýän. Ýadyňdan çykarma. Ne hakkan yerde yatmaz. Ne hak dökülen göz ýaşlary, ejide ganymlyk
hiç wagt gaýtarysyz galmaz. Türkmeniň namasynyň baskalanmagy, adam hukuklarynyň baskalanmagy hiç wagt ýerde ýatmaz. Gaýtarysyz, jogapsyz galmaz. Ýadyňyzdan çykarma. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenni hoş sag bolun. Allah ýarıňyz bolsun.